بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sonra gadılıptır. Bäbek bolanna şoňa adan çekilmek gulugyny adan çekilmek näme diýip sonra gadılıptır. Sabit mi hadis bami? Hadis sahih mi diýip. Hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet bolup gelipdir. Sunan Abi Davud'da, Tirmizi'de rivayet bolup gelipdir. İmam Ahmed de rivayet edip Tirmizi'nin rivayetinde Ebu Rafi'den Ra'aytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ezzene fi udni Hasan ibn Ali hina veledatu Fatıma. Ebu Rafi diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin mevlası, hadimi. Olaytya men Resulullah'ın verdim sallallahu aleyhi ve sellem'ni öz ahtığı Hasan Fatıma diyen gyzyndan bolup doğanna şoň gulagyna adan çekdi men gördüm diýip aýdyp. İmam Tirmizi rahimahullah da hadisga hasanun sahih diýip. Hasanun sahih diýdiň manasy bir tarykdan bir senedinde Hasan mertebesinde hadisin güýji, Hasan neydi zaif de sahih de ikisinin ortasy bir rivayet bir senet bilen bir tarykdan sahih diýdi. Hasan sahih diýse sahih hitap edilýär ony. Ama İmam Ahmed, Abu Davud bular hiç zat diýmändirler. We ahli ilmiň da amal şoňa wara diýip Tirmizi de aýdypdyr. Ýöne bir ýarym ulamalar hadisi zaif berdirler. Herhal kän taryklar bilen rivayet bolup gelipdir. Men bilişim bilen görüşüm bilen 5 hadis agy gelipdir. Abu Davud, Tirmizi, İmam Ahmed näçe tarykdan rivayet etdirler. Şonda Tirmizi hadisa hasanun sahih diýip. Bir ýarym ulamalar zaif diýipdir. Ine zaif bolanlar da bir ýarym kowluna wara zaif, bir ýarym kowluna wara da Tirmizi ýanyň hadisi hasanun sahih diýipdir. Öňden amal edilip gelniýe başga kitaplarda da bar. Sünnetin kitaplarına, Ahl-i Sünnet we Cemaat'ın ulamalaryň kitaplarına da bar adan çekme diýeni. Adanam hemişe mutawarys çekilip gelniýe, çekmeklik gowdur. Hadis zaif da bolsa bir ýarym kowluna o bilen amal etmeli diýdik däl. Ya mawdu diýdik däl, ya mardud diýdik däl. Belki amal edip bolýar diýdik. Ýöne o derejesi ýokary hadisin haddine däl diýdik. Şolan kowluna wara. Tirmizi ýany odolakan muhaddisleriň bir o ýa hadisga hasanun sahih hadisidir. Biz özümiz Tirmiziňkini rajihrak diýýär. Bir ýarym hala zaif hem diýenem bolsa Tirmiziňki hasan sahih diýse ony Tirmiziň tasihini güýçlirak we bir ýarym hala zaif hem diýdi. Zaif diýilen kowluna wara da amal etmeli diýdik däl. Öňden musulmanlaryň ortasyna nesil we nesil hemme asyrlarda mutawarys bolup musulmanlar şonu adan çekgelişi, adan çekmek sünnet gowdur diýsek bolar. Awwal dogandan şonu Allah Taala'nın tawhidini eşitdirmeklik, şahadeteynni, la ilahe illallah Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahadeteynni, adanyň çakylygyny eşitdirmeklik, gulagyny awwalyn başyny eşitsin diýip tawhid eşitsin, awwalky eşitdiýän sözi dünýäden tawhid bolsun. Hemçinan iki dünýäden öteni ahyrky sözi tawhid kelimesi bilen ötýär. Şonuň üçin aýtmaklygy gowdur. Men özüm de ony Tirmiziň aýdyşýaly hadisi hasan sahih diýipdir. Mutawarys da bolup gelýär, adan çekmeklik gowdur sünnetdir. Cezakumullahu hayran.